91-nji jelese terjime-i Kuranymyzdan we ikilenji jelese sure-i Sebbihisme Rabbikel A'ladan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Allah Taalanyň ihsany, fadly keremi jelese jelese Kuran Kuran öwrenmeklige gelipdiris. Kuran öwrenmeklik biziň öz aramyzda şu wagt Kuran Kuran öwrenmeli diýlende fakat şol okymasyny öwrenmeli diýip aýdylýar. Halinki Pygamber Huda aleyhisselamyň mübarek hadisi bar, Hyýarukum men teallemel Kur'ane we allemehu. Siziň behteriniňiz Haýsam bir adam ol bir adam ki Kurany öwrense we öwretse diýipdir. Otam şo Kurany öwrenmek we öwretmeklik serfen elfazy Kuran ne? Belki Kuran bizden näçe tane haky bar? Awwal başdan şony okymaklyk. Elfazyny okymaly. Ikilenjiden şoň içindäki ahkamatlary, zatlary bilip-de amal etmeli. We üçlenjiden şony hetdil-imkan başardygyňdan beýläk-şeýläk neşirine, tebligyna, şoň hokmunyň ýörilmekligine jamaada zähmet çekmeklik. Näçe däne haky bar Kuranyň. Kuranyň ýene bir haky näme? Kurany okyp-da pikir etmeklik. Ki Hudaý tebarek we taala şony liýeddebberu aýati, şoňa tedebbür etmek üçin iberdik diýe. Otam Kuran okylma diýlende serfen biziň öz aramyzda Ýa ekseren şol Kuran okymaklyga alynýardy. Ýani sada Kuran okymaklyga. Halinki Pygamber Huda aleyhisselam şo Kurany öwretmeklik ýa öwrenmek diýipdir, şoň hemme manasy şoň içinde. Daşyny öwrenmeklik, içini öwrenmeklik, şony tebliğ etmeklik, şoňa oýlanmaklyk hemme şoň içine girýär. Emma gynansak-da biziň aramyzda Kurany öwrenmeklik şol fakat derhetdi. Elfaz bolup galyr köplenç ýerlerde. Kuran okymagyň sogaby bar, Kuran öwrenmägiň sogaby bar diýlende, ony bir jelse terjime Kurana hiç kim kellesine gelmeýär. Hä, şu-da şoňa jümle şamyl bolsa malamyl, ýok. Ol okam bir zadyň biri şuň üstüne. Biziň aramyzda köplenç näme şol elfazyny aýdylýar. We aslynda näme Kuran hub elfazyny kesen baýat dogry okymaly. Emma asl şoňa amal etmeklik. Emma biziň aramyzda amal etmeklige gezek galanda görseň amal edip berenleri näme etýärler? Masgara etýärler. Kuran okymaly, o Kuran okymaly. Emma Kurana amal etme bolanda, şo Kurana amal etjek adamlary ýa amal edip beren adamlary masgara etýärler. Kim masgara etýär? O Pygamber Hudaý sallam wagtynda We yesharuna minellezine amanu. Imanly adamlary kafirler masgara edermişdi. E, bu zamanda şu musulmanlar ki elmi ýok Kuranyň hakynda. Kuran okymaklyga serfen şo bir daşyny okymaklyk diýip barahym bilans we düşünelle bar. Görsen şo Kuranyň ahkamatyny amal etjek bolsaň, şoňa ýok ýok berçesler ýapşyrýarlar. Mana Hudaý tebarek we taala şu mährem namährem bar. Kuranyň terjimesine getiripdir. Hurrimet aleýkum ummahatukum we banatukum we ahawatukum we ammatukum we halatukum we banatul ah we banatul uht we ummatukum allati arda'nakum we ahawatukum min ar-rada'ati we ummahatu nisaikum we rabaikum we rabaikum ibikum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna. Şeýle kim size mährem, kim size namährem Kuranyň terjimesinde gerek ol zat. Indi sen şu wagt şony mährem namähremi öz bajaň bilen öz hanabadaňda öz daş töweregiňde sen şony raýat etjek bolsaň näme etýärler? Masgara etýärler. Otam şuň hakynda Pygamber Hudaý aleyhisselam hemçinani ki Kuranyň elfazyny öwrenmeklige tebliğ edipdir we teşwik edipdir we tergip edipdir. Oşo Kurany düşünmeklige we Kurany okyp Kurany amal etmesiniň hakynda Pygamber Hudaýsan bir zatlar aýdypdyr, men şu wagt äwwelim bar, şu gün şu hadysy size aýtjak bolýan. Şun äwwelim bar, şu gün okydym men ýani ertden bäri. Ýani babar et. Ýani 200 tarapdan da bokurdagym dolýar. Ha, Pygamberiň aýdan kepini gördüm. Beýdi goýupdyr muny gördü. Kimiň hakynda? Şu Kurany okyp, Kurany amal etmeýän adamlaryň hakynda Pygamber bir zatlar aýdypdyr, sahabalar inälik hem rowaýat edýär. El metalibul aliýe Biz-Zewaid Mesanid-i Semani biziň Ehli Sünnetiň bir kitaby bar, hadisi kitap. Şonda rawi riwaýat etdi. Ibn Abu Hurayra radıyallahu anhu, Ibn Abbas radıyallahu anhuma ikisi şu hadisi riwaýat etdi. Hatabana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbeten. Peygamber Hudaý sen bir gün bize bir gürrüň berdi diýdi. Öz mesjidinde. Fewaadena fiha mew'izeten. Şonda şeýle bir gürrüň berdi diýýär. Zarafat minhel uyun, küllen gözler aglamana durdy diýýär. Adamlar gözlerinden ýaşlaryny dökmäne durdy. We wajilat minhel kulub, ýürekler gorkmana durdy. We şa'rat minhel julud, küllen emmandäki tüýleri zatlary gorkujygyna bara syh-syh bolmana durdy. We takalkalat minhel ahşa, Eçegeleri, içerki rudeleň hemmesi, o adam bir gaty bir aglar, içer ýagdaýyňa seň agram düşýär-de. Gaty güleňde-de şeýle bolýar, gaty aglanda-da şeýle bolýar. Içer ýagdaýlar, eçegeleri, rudeleri şeýle silkinip-silkinip galypdyr. Pygamber Hudaý salam gürrüň beripdir. Şeýle bir gürrüň. Gürrüň nirden başlady diýýär. Pygamber salam diýýär, Ştada we Pygamber Hudaý salam şu Kur'ana amal etmekligi öwredipdir. Ol ýokam okymaklygynyň hakynda-da juda gäne rowaýatlar bar. Emma okyp amal etmeseň, amal etmeklik näme? Pygamber Hudaý salam diýe Belala diýip diýe, azan aýt diýipdir. O zamanda ol heniz azany keşwap biz çekýäs, heniz meşhur bolmadyk wagty. Hazreti Belal razyýallahu anhu es-salatu jamiatun, es-salatu jamiatun diýip diýe, gygyrmanda-da adamlar şondan gelip diýe, namaza geldi diýe. Pygamber Hudaý salam şonda bir uzak bir gürrüň berip durdy. Bu gürrüňleriň içinde şu-da bar. Ve men ihtara dunýa alel ahire. Her kim şu da şu Kur'ana nisal Pygamber Hudaý salam Kur'ana amal etmekligi öwretýär işte. Ve men men ve men ihtara dunýa alel ahire. Her kim dünýäni ahirete terjih berse. Ýani halal haram saýgarmasa, allap mamul etse, Ha, haheşatynyň yzyna gitse, öz ýürek isleglerine görä ýaşajak bolsa, şoňa meňzeş haýsy bir mamla ki, dünýe bilen ahyretiň mamlasy bolanda, o näme etýär? Ve men ihtara dunýa alel ahire. Her kim ki dünýäni ihtiýar etse, şeriatyň tersine, felehun nar. Pygamber Hudaý sallam diýdi, cehennem mahsus şol adamlar üçin diýip aýtdy. Mahsus şol adamlar üçin becerilen zat cehennem diýdi. Ondan sonra amal etmesizlik näme? Pygamber Hudaý sallam şurada Kur'ana amal etmesizlik aýtdy. Kim Kur'ana amal etýär? Kim Kurana amal etmeýär? Pygamber aýtdy diýýär: "Ve men addama sahibe dunýa." Her kim bir puldar adamy sylag etse, baý adama hormat etse, şoň öwünden galsa, şoňa hormat etse. O näme hormat? Ve madahahu tama'an fi dunýa. Şoň öwse, sylag etse, hormat etse, awdalla keplese, şoň dünýesinden hantama bolup, sahitallahu taala aleyh. Allah Taala şondan narza bolar. Ve kâne fî dereceti Karûne fî esfeli cehennem. Ol musulman ki bir baýyň öwünden turup, şoň mam dünýesinden hantama bolup, şoň mugyýetinden işini dogurlajak bolup, şoň üstünden bir zat gazanjak bolup, şoň öwünden turup, şoňa gawuran awadandan awadara kefe aýdyp, garaz şondan bir zat ýolmaklygyň yzynda Pygamber Aleyhisselam diýýär, ertirki gün kyýamat güni fî dereceti Karun. Fi esfeli cehennem. Cehennemiň iň keteginde şo diýýär Garun bilen bile bolar diýýär. Ol Garun eke Musa aleyhisselam dogan oglany. Onda haýtan Hudaý Taala şony ýere çekipdir. Şol adam eke bir baýyň öňünde turýar. Şony Hudaý Taala şygydyr azap berjek diýýär. Şony ol adamlar eke Garun wagty eke aňyrdan öz zir zinet we zibe zinet bilen çykyp da barahim iliň arasynda çykanda Fekaraja ala kawmihi fi zineti öz owadanlygynda. Heý şu zamanyň hamana dokabi maşynlary o näni yzyna seterlenip gelýär. Öz öwünden bir has maşyn bilen gelýär. Daş töweregine adam gara bilen gelýär. Galellezine yuridunel hayated dunýa ol adamlar ki şu dünýäni maksat tutunyp ýören adamlar aýtdylar diýär. Ýa leýte lena misle ma utiye Karun eý kaşke şu Karuna berilişi ýalak bize-de berilse da diýip diýär. Şo bir umyt eden adamlar Şul adamlar ýeke bara han sen şu gün haýsy bir baýyň öňünden han tama bolup tursa diýä, ertir kyýamat gün şo-da Karun bilen boljak diýip. Şon şu gün Karunyň da öňünden turup, şoparyň sylag hormat edilýärmiş. Kurana amal etmeklik düşýän şi. Kurana amal etmesligiň ýene bir pygamber neme numunasyny aýtýar. Dogry, Kuranda şunuň terdidi bar. Ve men bena bina'an riya'an ve sum'atan. Her kim bir jaý bejerse diýipdir. Şu gün biziň adamlar ne kadar kän öyle. Jaý ke bejermeseň bolmar. Emma bir adam jaý bejerýär riya'an ve sum'atan. Göz üçin bejerýär. Ýani awadallaýar, halkdan kem galjak. Kaşi urýar, halkdan kem galjak. Seramik urýar, halkdan kem galjak. Ýok, aşak tarapyndan yzgar geçýär, şonuň üçin urýar, muşkil ýok ki. Haýsy bir zarurat bolýar aşpezhanaňa, onda muşkil ýok ki. Emma ýok, bir jaý bejerýär, O jaýyny awadanlaýar. Ryýan we sum'atan, göz üçin we şöhret talebiden çürim. Öwüne hamana has-has namazlar goýýar, bir zatlar goýýar. Ýa falany-da görýäň, öýüni şeýdip goýupdyr diýip, at gazanjak şoň üstünden. Hummilehu ýewmel ýewmel kyýame. Ma'a seb'a razin. Ertir kyýamat gün. Şol öýi bejeripdir şoň. Öýi ki bejeripdir. Haýaty bilen 500 metr, 1000 metr. Ol öýi ki bar zirban 200 metr. Şoňa meňzeş her mesafede bolsa, şoň hemmesini ertir kyýamat güni şol adam boýun oklanjak. O-da näce? Mutawwakat naran. Tukada fi unuhi, şol öý şol durşy bilen ot bolup, şoň bokurdagyna çolanjak, Sümme ýurma bihi finnar, soňram diýýär, şol durşuna jähenneme oklanjak diýipdir. Haýsy bir adam, bir adam iki jaý bejerýär. Şu Kurana amal etmesizlik üçin, şony näme diýip, malyny bihuda harç etýär, israf etýär, bihuda berýän adam. Oňam sahabalar sorapdyr, Ýa Resulallah, we keýfe ýebni bana'an riýa'an we sum'at. Ýa Resulallah, bi göz üçin bejermelidigiň näme diýipdir. Heý, öýde bolup dur şundan, olam olaň kellesine gelmerlermi kim ola? Şu öý öý tikip dur şunuň üstünden ad-abraý gazanmak bolarmy ýa Resulallah diýipdirler. Pygamber sallallahu aýtdy diýýär, Ýebni fadlan amma ýekfihi. Özüne gerekýä zadyn öý bejerýär, gerekýä ehtiýajy ýok, hemmesini bejerip goýupdyr. We benihi mubahadan iftihar edip, garaz şöhret aljak bolup, palanyň o tada bir öý bar, palanyň bu tada bir öý bar, palanyň o tada bir öý bar, bilýäň. O wagan geregi bolsa, bary bolsa, hi, wagan o tagta musafirde gitýär, o tagta musafirde gitýär. Munda bir irady ýok. Emma bi mubahat edip, halkyň arasynda iftihar talebi edip, fahr edip bejerýän adam, şoň hakynda Hudaý teberek we taala Ertir şoň hakynda aýdypdyr. Şon mal, men bir wagt bäzden diýerler-de, men malym bar, ygtyýarym bar. O jüre dä, malyň bar, ygtyýaryň ýok ýöne. Allah Taala malyň bolsa sen kime harç etmeli diýýär. Wa ati zal qurba hakkahu, öz ýakyn gardaşyň hakyny ber. Sen şu biziň daş töweregimizde nagadyr ha öýlenmän ýören jawan oglan bar. Oşa fesada çekilýär. O nagadar günäkärçilige çekilýär. Nämeden çirim? Çünki biz fakat özümizi gözleýäs, daş töweregimizi gözlämok. Allah Taala malyň bolsa şuňa ber diýipdir. Wa ati zal qurba hakkahu, öz ýakyn gardaşyňa hakyny ber. Wal miskine miskine ber. We ibnes sebil musafir bolup gelip dur ýolda, puluny aldyrypdyr, oňa ber. We la tubazzir tabzira, israf etme diýýär Hudaý Taala. Malyň mamy israf etme diýipdir. Israf etseň näme bolýar? Innel mubazzirine kanu ihwaneş-şeýatin. Bişek israf edýänler şeýtanyň doganlary diýýär Allah Taala. E şu gün eger bagan şu daşa zada ber diýen harçly bar ahim. Eger şun bir sadigi suratynda bejerilip, şuň ezafatyny Hudaý ýoluna, dogana, gardaşa, daýy ýegene, daş töwerekdäki bir dogry izdiwaç edilmän, dogry pul tapylmäni, dogry iş tapylmän ýere harç edilse bar, nagadar bir gowulyk boljak. Hem seň dünýäň abat boljak, hem ahyretiň abat boljak. Ondan soň näme ýa Resulullah? Kurana amal etmesiniň hakynda. Ve men ta'allamel Kur'an. Bir adam ki Kur'any öwrenýär. Kur'an okamaklygy öwrenýär. Jelesat-y dinide hazır bolýar. Halal haramdan, dogrudan egriden öwrenýär. Ýa özi alym we Kur'an. Aňlapdy Kur'anyň näme diýenini. Felem ya'mel bihi. Osam şoňa amal etmese diýipdir. Kur'any bilýär, öwrenipdir, emma amal edenak. Ve atara aleyhi hutamed dunya ve zinete. Dünýäniň adabraýynyň yzynda, dünýäniň metasynyň yzynda diýip. Ýagny dine gezek galsa, ile gezek galsa, iliň arasynda abraýdan düşmejek bolup, dini basalaýar, ili barahyň galdyrýar. Halkyň göwnüni görme bolduka, Halykyň barahyň ryzaýatyny talap etme bolduka, näme etýär? Halykyň göwnüne degip, halkyň barahyň göwnüne degýär. Her bir adam eke, "Ve men ta'allamel Kur'an" Kur'any öwrenipdir. Felem ya'mel bihi. Amal edenak, dünýäniň hasalarynyň yzynda istewjebe sakatallahi taala aleýh. Allah tebarek we taalaň şol adama, ýagny azaby wajyp bolgul. Nardaly wajyp bolgul. Yzyndaky kep beter agyr kep. We kana fi derejetil ýehudi we nasara. Ol adamlar ki Kurany bilip durup amal edenaklar, mährem, namährem, halal, gözlemelilen, eşitmelilen, iýmelilen, içmelilen, geýmelilen, barmalylan, barmaly dälden 24 sagadyň içinde Bilip duwary, dogry däldigini, felem ýa'mel bihi, amal edenak, we kâne fî derejetil ýehudi wen-nesara, eýni şol ýehudili ýalak, mesihili ýalak şol diýipdir. O nädip? Şol ýehudili-de bilip etmediler-de. Bilip etmedik adama Hudaý Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem, eýni ýehudiliň, mesihiliň şol misalyny şo diýipdir. Nebedu kitaballahi taala wara'a zuhurihim. Olar näme etdiler? Allahyň kitabyny arkalaryna okladylar. Weşterew bihi semenen kalila azajyk şu dünýäň matasyny satyn aldylar diýýär. Hasdan has-da ulamalara ulakan bir tehdit. We ondan bärde her kimiki bilip-de amal etmese, we-de Allah Taala näme diýýär? Sure-i Bakara 174-nji barda aýaty oky. Innellezine ýektumune bişek ol ulamalary ki basyrýarlar. Ma enzelallahu minel kitab Allah Taalanyň şerigatyndan basyrýan zatlar bar. We ýeşterune bihi semenen kalila şol höküm basyrmaklyk bilen dünýäň arasynda dünýäniň ugruna gezýärler, dünýede ad-abraýdan düşjek ýaly. We athara aleýhi hutamed dünýä diýen şu dünýäniň mal-metasynyň, adynyň, abraýynyň, mugytynyň yzynda näme bilen? Innellezine ýektumune bişek ol ulamalary ki basyrýarlar. Basyryp-da şoň üstünden dünýäni kowalaýarlar. Basyryp-da şyňsyn adyň yzynda, abraýyň yzynda, mugyýetden çökýär. Men şuň birini gürrüň berip duranyny eşitdim çörekhana baramda. Sahabalaryň kellelerine diýýär, demir goýupdyrlar diýýär. Men içimden diýýän, sen lagal abraýyňdan bir geç heniz diýýän. Sahabalaryň kellelerine falan edipdir diýýär. O diýýär, janyny beripdir diýýär. Bak, sen sen abraýyňdan geçeň ha. Sen gürrüň berip durman, bir gürrüňe gurap durdun şoň. Sen heniz abraýyňdan geçeň ha. Sen sahabalaryň kellesine demir gyzdyryp basypdyrlar diýip gürrüň berýäň. Sen heniz abraýyňdan geçilmängen dursuň ha. Ve kâne fî hawa aýatyň ýene okaýyn. Innellezîne ýektumûne bişek ol ulamalary ki basyrýarlar ma enzelallahu minel kitab Allah Taalanyň iberen şerigatyndan, ahkamatyndan halal haram basyrýarlar. Ve ýeşterûne bihi semenen kalîlâ dünýäniň mal metasynyň yzynda şoň üstünden näme etýärler? Iýýärler-de. Şoň üstünden gönelýärler, şoň üstünden gazanýarlar. Allah Taala näme diýýär? Ma ýekulûne fî butunihim illen-nar Olar iýmeýärler, meger ot iýýärler diýýär. Höküm basyryp, dünýäni gazanýarlar, at, abraý, mugyýet gazanýarlar. Ve la yukellimuhumullahu yevmel kıyame ertir kıyamet gün Allah Taala bilen kepleşjek şol adamlar bilen diýipdir. Ve la yuzekkihim Allah Taala olary arassalajak ve lehum azabun elim. Azaby dertnak şo zada bolsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar: "Ve men taallemel Kur'an." Kurany öwrenipdir. Kelasaý dinini şereket edipdir. Ahun mollaň otagyna oturypdyr. Beýle şeýle bar habar bar hemme zatdan. Emma näme? Felem ýa'mel bihi amal edenok. Ve men qara'ahu ve lem ýa'mel bihi. Her kim ki Kurany okysa ve lem ýa'mel bihi amal etmese haşarahullahu taala ýewmel kıyameti a'ma. Ertir kıyamet gün gözde kör gopardy. Kale Rabbi lime haşartani a'ma. Ya Allah menden kör gopardyň. O dünýede gözüm bardy. Allah Taala aýtjak, o aýtjak, "Wa kad kuntu basira." Men gözüm bardy. Ýa Allah meni näme kör gopardyň? Aýryljak diýýär. Kezalike atatke aýatuna fenesitaha. Şu forma saňa biziň ahkamatymyz geldi. Okyp bildiň, eşidip bildiň, görüp bildiň, baryp bildiň, aýdyldyň sen bildiň. Bile-bile fenesitaha sen ýatdan çykardyň, amal etmediň. We kezalikel ýewme tunsa. Eýni şol gün dünýede bilmeýän ýaljak bolup bara hem bilýänler bilen bile gatyşyp gezdiň. Bilmeýän ýaljak bolup barýarkaň, şo bilmeýänler bilen gatyşyp gezdiň, şolar bilen amal edip gezdiň. Eýne ol şolar bilen des-deň ýaljak bolup, seni şu günki gün ýatdan çykarjak, Sümme yu'meru bihi ilen-nar, ondan soňra şol adamy jähenneme garşy alyp gitjekler diýdi. Emma ýok. Ve men ta'allemel Kur'ane ibtiga vecihillahi ta'ala. Her kim Kur'an öwrense, Hom. Fakat Allah razy bolsun. Amal etjekden, başardygyndan togalanjakdan, iştiba edenden toba bilen ýuwýa, istigfar bilen ýuwýa, garaz Hudaý bilen pygambere görä boljakdan. Osam we tefekkan fi dinillahi taala azza we jel. Fakat şu diniň düşüm maňa gelsin. Din diýanatda men öwreneýin, bileýin, halal haram saýgaraýyn diýip amal etjek diýip Kurany öwrenip beren adam we kana lehu mine's sewab oň sogaby nägadar boljak? Mislu jemi'a ma a'tallahu taala el melaike wel enbiya wel rusul. Tamam perişdelere, pygamberlere, pygamberden soň resullar bar. Şolaryň hemmesine berilýän sogaby ol bir adam ýeke Kuran okyp dur, fakat Allah razy bolsun we şo forumda bar amal etjek, şol adamlara Hudaý tebarek we taala şo jüre padaş berjek diýipdir musulman dogan. Amal etmeseň näjüre diýdi? Fi derejetil ýehudi we nasara. Sen adyň musulman, pygamber Hudaý sana näme diýýär? Sen ýehudi, sen sen mesihi diýip dur. Emma amal etseň näjüre? Eýne tamamy perişdelere, Tamamy pygamberlere, pygamberlerden soň resullara her mygdar sogap beriljek, ol bir adama beriljek ki näme, şol bagan amal edip gezsin. Pygamber Hudaý sana gürrüň berişi görýäňmi? Pygamber sana gürrüň berişini görýäňmi? Hem buşluk berýär, hem gorkuzýar. Şeýle dälmi? Bir gapdaly ýykanak-da, Magtymguly şahyr rahmetullahi näme diýýär? Gyşyk ýük menzile ýetmez diýipdir. Biziňkide gyşardygyl şuny. Kuran okysaň şeýle şeýle o gabryň öňünde sen gabryňa çenli sen sag aman barahym hemmesini bara gül ala edip goýarlar. Näme aňsyn? Ha Kuran okysaň. O gapdal näme oň? Şo gapdallar bize aýdylmansoň biz kän gawşapdyrys. Emma sahabalara Pygamberden şu gürrüňleri beripdir. O hem şolar gaty gorkupdyrlar ýa. Gaty Hudaý Tagaladan gorkup, amal etmesek günümiz waý diýip barahym, şolar hemme zada teýýar bolupdyr. Ahyrky hadys näme boldy? Hadysyň bölegi, "Ve men ta'allamel Kur'ane ibtiga vechillah" Allah razy bolsun diýip etmekdir. Kimiň halyny kim biler? Kim ýaratsa şol biler. Kim Hudaý üçinka? Kim Hudaý üçin näka? Biz musulman dogan şu öz amallarymyza beter habardar bolmaly. Şu amallar iki etýär, gürrüň iki berýäň, gürrüň iki gulak atýaň, haýsy bir amal iki etýär? Geçen jelsede men tabşyrdym-a. Şuň hakynda beter habardar bolmaly, her bir zatda niýetleri täzeläp, yhlasnamyzy doly öwürläp durmaly. O näme diýip, gaty-gaty kepler bar. Ýahýa ibn Ebi Kesir diýýär, Innel meleke le ýes'adu bi amelil abd. Perişde diýýär, bir bendäň amalyny alyp gitýär diýýär. O-da näzire? Hoş bolup alyp gitýär diýýär. Şuje sadaka berdi, şuje gawy gürrüň berdi, şu form bir harç etdi, şu form gawy namaz okydy, şu form bir gawy tilawat etdi, falan etdi. Bendäň şo günki amalyny diýýär, alyp gitýär perişde Allatagalaň ýanyna diýýär. Hoş bolup alyp gitýär diýýär. Şu bende şeýle bir gawy amal etdi diýip diýýär. Feýekulu Rabbu azze we jel. Emma Allah Taala näme diýip aýtýar diýýär. Ij'aluhu fiz-sijjin. O ýeriň eteginde porsyp ýatan bir ýer bar. Äkidiň şoňa oklaň diýip aýtýar diýýär. Bu derdi degenak. O näme diýip? Fe innehu lem yurid bihi wejhi. Men razy etjek diýip edenak bu diýýär. Muň adyň yzynda, abraýyň yzynda, mugyýetiň yzynda näme men türi edapdyr-da gawulyk etmeli diýip bilýär. Allah razy bolsun diýip, Allahny razy etjek diýip eden zady ýok. Häki perişdäň ajap bir iş, ajap bir sogap, ajap bir amal, eý-weý bu amaly beter gawaýypdy diýip alyp giden zadyny äkidiň muny diýýär Hudaý Tagala. Näme diýip? Bu derde degmeýär. Menden işim edilen zat däbi diýipdir. Otam şo taýda musulman dogan säý edeýli ki zindigi musulmanyda şu biz Kurana amal etmeli. Oň hem Kurana amal etjek bolsaň, hetmin şunda muşkilat bar. Hetmin şunda narahaty bar. Hetmin şunda perişany bar. Hetmin şunda kynçylyklar bar. Irräk men bir gürrüňde bir zat tezkire edendirin. Bir zenanyň men filmini gördüm. Garby keşbelerde. Onam ol hak edipdir, yani musulman bolupdyr. Onam ondan dürbin mahfi bilen film alypdyr şondan. Oňa üç dört jawan oglan ony ipdirip, beýdip, şeýdip, tagaman kellesinde mahy ýa bolgasyny zadyny aýryp, najur şoňa ihanet etýärler. Onam soňram ol özüni ýygnaşdyrýar, zat etýär, bärden baryp şo bilen marahym Musahabe etýärler, sen kim sen? Men musulman men diýýär. O sen musulman, diniň näme? Dinim islam men. O bu weziýet näme diýýärler onda? Şu form ihanet etdi durlar, zat etdi durlar. O tebigy zat bu diýýär o da. Bu diýýär, tebigy zat bu diýýär. Logman aleyhisselam şony öz oguljygyna aýtdyr. Ýa buneýýeý oguljygym, akymis-salah, Sen namaz dogry suratyny ýerine ýetir, we'mur bil ma'ruf ýagşa çagyr, wenhe anil munker telekeden gaýtar, wasbir ala ma asabek şu Allanyň ýolunda kynçylyklar gelýändir, sabr et şoňa diýýär. Şu zatlary ýagny biz boýun almasak, ýagny şu kynçylyklar bilen biz musulman doganlar saýlanýas. We şoň mebnasynda biziň imanymyz mähek gurulýar. Onsoň şo taýdan kynçylyklara hetmin düwmeli, aga şu bolmaly zat şu. Kep eşitmejek bolsaň, gürrüňi eşitmejek bolsaň, narazy çekmejek bolsaň, entejik kep gürrüň ony yza gaýtjak bolsaň, seň alyp barýan musulmançylygyňda gürrüň bar. On birlenji aýat Sureýe nämeden? Kim aýdyp bilýär? Sureýe? He? Lokmanda ýok. On birlenji aýat Sure Haçdan barda oky. Allah tebarek we taala näme diýýär? We minen nasi men ya'budullaha ala harf adamlardan bazylar bar, Allahny ybadat etýärler ala harfin bir gapdalda diýýär. Ýani meýdanda däl diýýär-de. Ha bir gapdalrakda ýaty, nä forumrak bolsa, näjirräk bolsa, öz mugyýet telebi etýär diýýär. Näme diýdigi? Fe in asabahu haýr alyp barýan ýolunda gawulyk ýetse, mamla gawy, Dogan-gardaş-da gawy, kep gürrüň-de ýok, müşderi-de azalanak, Fe in asabehu haýr, alyp barýan ýolunda gawulyk kesýär. We minen-nasi, adamlardan bazylar bar, men ýa'budullah, Allahny ybadat edýärler, ala harfin bir gapdalda. Näme diýdigi? Allah Tagala ony açyklapdyr. Şa bu ýer diýsin-de, men gapdalda däl diýsin, men meýdanda diýsin. Allah Tagala şony açyklapdyr. Fe in asabehu haýr, alyp barýan ýolunda haýyr ýetişse. Hemme zat öz jaýynda, gülalalyk, kep ýok, gürrüň ýok, narahaty ýok, perişany ýok, barmak çommaltmak ýok, ýekelemek ýok, täne urmak ýok. Ha? Itma'anne bihi, mutmeýin bolýar alyp barýan. Ajap bir ýola girdi men. Gawy bolady, şeýle gawy, hemme kişide palanjan diýipdi. Ve in asabethu fitne, eger kynçylyk düşse näme diýýär? Narahaty düşýär. Inqalaba ala wejhi, yzyna öwrülýär diýýär. Allah Taala näme diýýär? Hasirat dunýa wal ahiret. Dünýä ahyretde şu adam betbagt diýipdir. Kynçylyklar derekli, muşkilat derekli, halkyň kefi derekli, gürrüň derekli, naraty derekli, alyp barýan düşünen hak ýoluny yza çekseň, Allah Taala hasirat dunýa wal ahiret. Dünýä ahyretde şu betbagt diýipdir. Näme diýip? Bir şun ýaljak mahluk özümiz ýaljak. Ol men barahym bir hak etip durkam, elini dehr kylyp durkam, bir zat durkam, kiçijik möjejik gördüm. Mam öýdäkileri kökedim, öde diýdim, size kiçijik möjek görýän. Şaýat şu küle küle zeminde bir synýajak-da bolmaýly. Synýajak mahlukdan çürim, sen maňa Halygyň göwnüne degýärsiň. Hasirat dunýa wal ahyret. Dünýä ahyretde şu betbagt diýipdir. Otam şo taýda musulman dogan şoňa gaýym duraýly. We şi din, diýanat bar kynçylyksyz, narahatsyz hergiz öwe gitmer, hiç wagtda bar hem diýanatymyzy saklap başarmaz. Allah Taala'dan afiýet diläýli, istigamat diläýli ki şu zatlar Allah Taala'nyň ýolunda bir tebigy zat. Hop baraýly dersimize. Garawully Hazreti Musa aleyhisselamyň men dastanyny aýdyp bereýin. Sebbihisme rabbikel a'lada Musa aleyhisselama gürrüň gürrüň ýok. On bir sorsa hafyzmy sen muny nirden getirdiň sen? Allah tebarek we taala şu tada bir aýtýan kefi bar. Şo da Musa aleyhisselamyň Firawunyň öňündäki aýtýan kefi bolansoň men şu kefi ara getirdim. Sebbihisme rabbikel a'la. Öz beýik Perwerdigaryň pakisini beýan et. Ellezi ol Allahy ki ol beýik Perwerdigar ki halaka ýaratdy diýýär. Şony Allahu ekber diýip namazda duramda Yzynda Nurly Hak du, o tarapdan Mämmet Ýusuf du. Şu Ellezi halakany okydy, men ýani bu Rab men ýokmuşdy, men-ä bar etipdir-le diýen. Bu-da ýokdy, o-da ýokdy diýen men. Ýani biz bir mahluk ki, öz ýaradylyşymyzdan özümiziň habary ýok ýani. He, ýöne sen dur şu hutba fikrime gelýär. Bu meneke ýokmuşdy owal. Siziň hiç haýsyňyz ýokmuşdyňyz. Ellezi halaka ýaradan şo. Bu-da ýokdy owal. O-da ýok da bor. Iner kim ýene ýok bolup gitjek. Ýaradan kim? Ýaradan şol. Şol ki bizi ýaradypdyr, özüniň habarymyz ýok haçan ýaradandan. Allazi halaka fesawwa. Ol Rabbi Ala ki halaka ýaradypdyr. Fesawwa hemme ele ýak zatlar barabar edipdir. Wallazi kaddara fehada. Ol Allah ki mukadder edipdir. Bize insan bolmaly diýip, heýwana heýwan bolmaly diýip, ökde ökde bolmaly diýip, tembele tembel bolmaly diýip. Fehada hem Allah şony hidaýat edipdir. Musa aleyhisselam da wagty ki Firawunyň öňünde duranda şonda we ma rabbul alamin Hudaý diýýäniň kim bolýar diýipdir da. Firawun şon Hudaýyna ynanak. Ha, Ramses diýýärler adyna. Ol Musa aleyhisselam şonda diýýär, "Allazi a'ta kulle şeyin halqa." Allah diýip şoňa diýýärler, her zadyň hylgatyny bergil şo. Summa hada, soň hidaýat etdir şony. Ýöne siňek gitsin öz gününi görsün. Hiç kim kömege gerek ýok. Çybyn öz gününi görsün. Paşlak öz çybynyny gününi görsün. Pyşbakaja pyşbakalygy bilen öz gününi görsün. Her kime bir düşüm beripdir. Şol öz gününi gör köke diýen zaty bar, şoňa Hudaý diýeli diýip, şo tada Allah tebarek we taala şeýdip tärif edipdir. Musa aleyhisselam Musa diýdigi Suwdan alnan diýip aýtdygy. Mu ýagny suw, sa ýagny alnan. Bärden diýipdir mu ýagny suw, sa ýagny bag diýipdir. Şol Musa aýtsan şu oklananda şo bir bagyň gapdalynda alnypdyr. Musa ýöne men özüm Towratda gören zadym Musa ýagny suwdan alnan. Suwdan alnypdyr, suw oklanypdyr-da. Osam bu dastan haçanyň dastany? Tagryban 3000 ýyldan-da eýräk mundan owal bolan gürrüň. 3000 ýyl dagy mundan owalak bolan gürrüň Musa ibn Imran, Musa eke Hazreti Imranyň ogly, nänesiniň ady näme? Ýukabet diýipdirler. Bäzen soralýar-da bilýäňmi? Gadym şyparym haman Ýukabet bir däne at zenanaň ady. Ho men gyzymyň adyny dakajakdy. Hä şol salyh adamlar, şo şo zamanda musulmanmyş şolar. O şo zamanyň musulman adamlary hat-da şyparym has adamlar, muşakgasy bir telekat dakjak ýa şolar. Eger manysyny bilseň-ä, ho beter gawy. Şo bir ebri dil. Biz manysyny bilmemiz kyn ony. Eger manysyny bilmäniň bilen şo gadym pygamberliň zenanasynyň, gyzyň, ýene bir zadyň adyny sen bilmän-de, manysyny bilmän-de goýanyňda hiç bir yrat ýok. Şo Merýemiň manysyny kim bilýär? Merýem, Sure-i Merýem. Şol bir erebi dilde-de abede diýdigi, ýagny ybadatguzar diýdigi. Ýa arabi dilde abede bolýar şo. Sen manysyny bilmäniň bilen şol ady goýanyň bilen hiç bir irat ýok. Dänesiniň ady, dädesiniň ady Imran, nänesiniň ady Yukabet diýen. Musa aleyhissalama Kelimullah diýipdirler. Wa kellemallahu Musa teklima. Allah ta şo bilen ýani muşafahaten kepleşdi bidun wasita. Şo tadan oňa Musa Kelimullah diýipdirler. Allah bilen kepleşen diýip aýtdygy. Zahyren belli bolşy 240 ýaşap aýrylypdyr. Men bir hadysda gördüm, bir Ketibul Ahmar, bir gyzyl şägeligiň depesinde Musa aleyhisselam jaýlanypdyr. Eger dikkat etseňiz bar, şi pygamberleň, zatlaryň gabyrlary ady köpi 124 müň pygamber gidip geçipdir diýýärler. Şularyň gabyrlary nirde? Şularyň gabyrlary nirde? Belli-belli pygamberleň gabry belli. Hamana Ibrahim Halilullahyňky El-Halil diýip Beýtul Mukaddesde bir şäher bar şonda. Pygamber Hudaý saňa belli. Galan pygamberleň bir belli bir şey gaty diýip etmeklik gyrrak şolar. Belli belli zat bar da. Näme diýip Allah tebarek we taala şu pygamberleň gabryny şyparmana hem bir penhanide goýupdyr. Şon her wagt her zamanda şu ynsanyýet şu gabryň üstünden kän gomrahiýe çekilipdir. Her wagt her zamanda şuň üstünden gomrahiýe çekilipdir. O pygamberler Allah tebarek we taala hidaýetden çemi beripdir. Otam şolaň sebebe gomrahi bolmaklygynda Allah taala söýmeýärmişdik ki, şulaň gabyrlary bar hem sebebe gomrahi bolmasyn. Simaý Faruk Azamda gelýär ki bir däne gabyr tapdylar diýýär Hazreti Omar razyýallahu anh wagtynda. Otam şondan Hazreti Omara name ýazýarlar, Ýa Emirul Mu'minin, ştada bir gabyr tapylgyly, üstünde-de Daniýal aleýhissalam ýazgyly. Adamlar mundan ýagyn dileýär diýip. Näme etmeli muny? Dessur berdi diýýär, gijäň garaňkysynda ýa onki çukur, onki däne çukur, ýa 20 däne. Eltdäň bir ýerde gömüň, hiç kim şuň nirdeligini bilmesin diýdi. Pygamberiň gabry, sylag etmeli, hormat etmeli, ha, sylag hormat jaýynda. Emma wagty sebäp fitne boljak bolsa bir zat, şony iliň arasyndan aýyrmaklyk gerek ýa. Biziň öz fukahalarymyz nägadar fakyh. Şu zenanaň jamaata gelmekliginiň hakynda, zenanaň mesjide gelmekliginiň hakynda Pygamber Hudaýam serahadan hadisi bar. La temneu ima Allahi minel mesajid. Allanyň kenirlerini mesjitden gaýtarmaň. Goý her eli mesjide gelsin diýipdirler. Emma soňram halatlar üýtgäpdir, sahabalar oda galypdyr. Näme etmeli, ha näme etmeli? Ta nahaýdan sahabalar-da şoňa tabian Hanefi mezhebiň fukahalary-da zenanalar jamaata gelmeli diýip goýupdyr. Näme diýip? Şol şu kişiň yzy telekä barjak. Şu taýdan şerigatda wagty bir zadyň yzy telekä barjak bolsa näme etýärler? Şoň öňüne geçýärler, şu wagtdan barahym şony goýmaly eden ýani. Ýani karar dä, hetmi marahim şirk bolsun bir zat. Tarapy ýene bir zat bolsun, sen şondan marahim el çekmeli. Ýok, bir zat eke şirke barjak, şuň i teleke barjak. Şo taýdan öwünde näme etmek gerek şony? Gaýtarmaklyk gerek ýani. Otam bir şaýat diýsin-de, hop 3000 ýyldan mundan owal geçen dastan Musa aleyhisselam dastany. Hop şunda meger dastan, aslynda Kurana ne kadar dastan bar Kuranda. Kysas ol Kuran kitaplary ýazypdyrlar. Kuranyň dastanlarynda näme bar? Oň jogabyny Allah Taala beripdir. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqallazi bayna yadayhi we tefsila kulli şeý we hudan we rahme li kawmin yu'minun. Hemme zat bar diýipdir Allah Taala şunda. Awal başdan Laqad kana fi qasasihim ibratun. Ibrat bar şunda diýip. Ýagny sen şu bir ýagdaý bolýanda sen şundan ibrat alýaň, hä, şundan gitseň şeýle boljagy, beýtseň beýle boljagy diýip sen ibrat alýarsyň. Şonda bar ulakan ulakan dersler bar kim üçin? Li ulil albab akyl eýesi adamlardan üçin. Pygamberleriň dastanlarynda Allah Taala akyl eýesi adamlara ulakan ulakan da şunda bir ibret bar bir şondan ders almaklyk bolýar. Ondan sonra näme? Ma kana hadise yuftara. Bu bir efsane däl diýýär Hudaý Taala Kurandaky dastany. Bir hem sahtegi bir zat bolsun, ay bir bir zat diýsem bir hamana Zöhre Tahyryň kyýalak, Leýli Mejnunyň kyýalak bir zat bejerip üstüne gelen bolsun, ýok. Beýle bir zat däl. Walakin tasdiqallazi beýne ýedeý. Ondan öňçe geçen pygamberleriň dastanlary bar. Pygamberler bar, şolaryň hemmesiniň tasdigi şuň içinde bar. Ondan sonra näme bar? We tefsile kulli şeý. Her bir zadyň açyklamasy bar diýipdir şunda. Saňa ýene hidaýat gerek. Telekeden gaçjak, akydaň dogrulajak, amalyň dogrulajak. Haýsy bir zat etjek bolsaň, Allah Tagalasynyň dastanlaryna bar diýipdir. Sen duşman bilen mübarize etjek. Sen bir taktik, bir tertip ediň tutunjak. Şuň hemmesi şu pygamberleriň dastanlaryna bar. We şu taýdan we huda we rahme li kawmin yu'minun. Hem hidaýat bar şunda, hem-de näme bar? Rahmat bar iman getiren adamlar. Oň şu taýdan pygamberleriň dastanlaryny çyndan oýlanyp okymaklyk gerek. Musa aleyhisselamyň döwran zindigisi küllen 5 döwre geçiripdir. Awala oglanjyklygy. Oglanjyk bolupdyr, soňra ol Ferownyň kahyna barýar, zat etýär, perweriş tapýar. 30 ýaşa çenli şu tada bolupdyr. Ondan soňra beýlen gaçyp gaýtma bolýar. Hijret etýär Medýene garşy. Medýene barýar. Hazreti Şuaýb aleyhisselamyň ýanyna otada 10 ýyl ýaşaýar. 40 ýyl bolýar, 40 ýaşaýar. Ondan soňra bärik gaýtýar, ýoly pygamberçilik berilýär. Oşa suratynda bar hem Firaun bilen mübarize etmek üçin iberilýär. Dördünjiden gelýär, Firaun helak bolýar, nabut bolýar, Musa aleyhisselam galýar, öz gowmy galýar. Ondan sonra pygamber bar öz ummatynyň ahli ýaşap beren wagtynda-da Musa aleyhisselam şol gowmy beni İsrail bilen nagadyrha destan we hekatlary başlatardy. Bir najur gowmyşyk şoň gowmy. Bir serkeş. Ýani öz hesap et, şolar nagadar bar ahymy serkeş bolmaly. Onki däne ýol açylýar derýadan. Her gaýsyda bar ahim Allah tebarek we taala şular bir gaýga-da galamasyn diýip arasyndan penjara açypdyr diýýär şo suwuň içinde. Bir-birini görsinler. Olar nirä gitdi? Bular nirä gitdi? Şu bir-birini görüp dur. Hä sen sen-de gelýäňmi? Hawa ýöri. Bileje barýarlar. Derýadan geçip gitýärler. Geçeni şo. Ahyryn nefer Musa aleyhisselamyň kowumyndan şeýle derýadan çykanda Ferowna diýipdir, bular menden çem açyl diýipdir. Ýörüň giriň diýip o-da giripdir şoň yzyndan. Ahyrky nefer Musa aleyhisselamyň kowumyndan çykany şo. Bu tarapdan-da ahyrky nefer derýa giripdir diýýär. Allah Tagalaň emrine baglanypdyr. Gözleriniň öňünde Firaun nabut bolýar. Çykanlar şu aňry açyp barýarlar. Bir gowmy görýärler, butperestlik edip durlar. Näme diýse-de gowy. Mujize gördüler, şohy zat däl. Ýa Musa ij'al lana ilahan kema lahum aliha. Eý Musa, ilah hakykat Allah Taala. Ýa şuny ýaly bize bir ilah karar bersene diýýär. Şunýaly biz-de diýýär şu forum diýýär. Şu bir bir zady bu görünýän zada sežde edeýli biz diýipdir da. Ýa bir göze görüp duran zat bolsun diýipdir. Kale innekum tejhelun ýaly Musa aýtsa. Nagadar nadansyz. Inne haulai mutabbarun ma fihi we batilun ma kanu ya'malun. Bu edip duran işleri batyl. Şu Hudaý ki asmanlar ýaradypdyr, ýeri ýaradypdyr, gije güne getirip dur. Şu göze görmese şu zatlaryň hemmesi delil şu Hudaýyň barlygyna, hemme zat şoňa ellenenine. Siz şoňa ynanmanlyk. Kale agaýrallahi ebgikum ilaha. Siz Allahdan başga mabut gözlenýäňmi? Şijre bir serkeş kowum işki kynatak. Bäş döwre zendigisi bar. Oşa suratynda, omda suratynda Müsürde şo zamanda iki taýfa ýaşarmyşdy. Başga daş ýurtdan bolsa bolar, ýöne iki taýfa Geptile bar, Septile bar. Men bir ýadyňyzda galar ýap bir aýdaýyn. Geptile gapmaklyk bilen, Septile salam bermeklik bilen ýadyňyzda galsyn evet ýa. Geptile Faraonile. Olar şo gapmak bilen, wurmak bilen, ýençmek bilen, olaň işleri şo şondan başga işleri ýok. Sebtile-de ola Musa, ýaňky Ýakup aleýhissalamyň oglan-uşaklaryndan şola. Şolaň tohum-tijinden, pygamberzada biçdi-de. Onsoň bular gelipdir, Firaun bulary Allahdan musallat edipdir. Näme üçin Firaun bulara musallat boldy? Çünki şo pygamberligiň aýdanyna görä bolmapdyrlar. Pygamberligiň diýenine görä bolmapdyrlar. Pygamberligiň şerigatyna görä bolmapdyrlar. Naferman edipdirler, namaz galypdyr, namaz jemaat galypdyr, hijap galypdyr, din diýanet galypdyr, Hudaý bilen pygambere görä bolmak galypdyr. Şo derekde Allah tebarek we taala şolaryň başlaryna näme? Bela getirdi diýýär. Şu wagt hem sen Suriýanyň gürrüňini gözle, sen hyýal etýäň, äleki bela gelemika diýýäň şu zat. Ýa Filistin inheme ýyl, ýa olar Lubnan şforym diý. Hatda şo şeýan Mýanmarda nagadar adam öldürdiler bilýäňmi? Nagadar zulum etdiler. Doga az edildimi? Emma dogalar kabul bolana. Molana Abul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleyh. Tagryban bir aýrylanyna 20 ýyl bar. Biziň ussatlarymyzyň ussasy şo. Ulama Hindistandan Dýubendi, Dýubendi diýdik çyn Hanefi diýip aýtdygy. Şo Hudaýyň bendesi şeýläk barypdyr we şoň sohanranisi bar. Internetde serç etseň, şaýat terjime bolan bolsun. Erebi şoň sohanranisi bar. Mýanmara barypdyr şo. We şo milleti musulmany şo taýda görüpdir şo. Beter hoşlukda ýaşap bereli demişdik. Şo taýdyň tajyrlary, baýlary, edermen edermen marahym karhanadarlary tamam musulmanlardan diýýär. Emma görseň reba bar, sud bar, hijap ýok, namaz ýok, namaz jemaat ýok, küllen eý şu biziň makamymyza meňzeş bir zatmyş-da. Biziňkideki ilahi baýlyk ýok. Ýani şo wakaň Tejaraty, hemme zady şolaň ellerinde misken. Otam şo tada şo tada ýaňky Mowlana Ebul Hasan Ali Nebi rahmetullahi aleý şolara gürrüň berýär. Ki siziň şu alyp barýan tertibiňiz ýalňyş, muny beýtmäň. Eger şu sizler dini aýtmasaňyz, bulara tebliğ etmeseňiz, Hudaý Taala siziň başyňyzy töňkär, şuparyň başyňyza bela geler, falan bolar. Soňra Pygamber sallam aýdypdyr, soňra doga eden kabul bolmar. Şeýle bir çyndan jan ýandyryp bir gürrüň beripdir. Emma kim gulak asypdyr? Gulak asmapdyr. Ta nihaýatan şeýle başlaryna bela geldi. Gördük ol bir zat eken biz gördük ýani. O şu suratynda göre Allah Taalanyň bir kanuny bar. Hazreti Aýşe radıyallahu anha näme diýýär? Bir gün diýýär Pygamber Hudaý sen diýýär öýe geldi diýýär. Adam aňyrdan daşardan sen tewlen bolsaň, hulasa gurlan bolsaň, bir gataňrak kep eşden bolsaň, ýa ýüregiň bir howp düşen bolsa sen ýüzi gözüň fark etýär. Pygamber geldi diýýär, men şondan diýýär, Kad ennehu kad hadarahu şeýun. Men ýüz-gözünden aňladym diýýär. Bir zat bolguly şoňa diýdim. Keplemedi diýýär hiç kim bilen. Dehet kyl akynam, mesjide bar akynam, menbere çykyp gürrüň bermän durdy diýýär. Men-de ýapyşdym diýýär hüjre. Şol pyýasyň şu Hazreti Aýşe Ezwaji Mutahharaň öýleri şu, gapdallaryna bar ahym mesjit şoň. Ýapyşdym hüjrä näme diýýär. Şuparyň pygamber näme diýjek bolýanka, bir nawagt gelip, bir namazyň wagty däl, bir gürrüň bermeli wagt däl, ýüzi-gözi şuparmy adam bilen kepleşen akdym, bir zada narahatlyk-da belli. Şondan diýýär, çykdy diýýär, menbere, Ýa eýýuhan-nas, eý adamlar diýipdi. Muru bil ma'ruf, ýagşa çagyryň. Wenhew anil munker, telekeden gaýtaryň. Kabl en ted'u ileýhi fela ýujibukum. Ol bir günden öňçäki doga edersiňiz, kabul bolmaz sogram diýipdi. We tes'elunehu, siz Hudaýdan dilärsiňiz, Allah size bermer. We tensuruna we testensirunehu, Allahdan siz nusrat talap edersiňiz, Allah size nusrat etmer diýipdi. Fakat şuny aýtdy diýip, etek çüti diýip. Onam şu biziň başymyza berýän belaly bar-a, şu belalaryň aňyrsy musulman dogan, hemmesi gowumyň we tohumy tijimiziň bar ahim, nafermanysyna barýar. Şu wagtda şeýle, çe sen bir surta ferdi bol, çe sen bir surta hanawadagi bol, çe sen bir surta gowmy bol, Ta zaman ki biziň enderunymyzdaky düşüm, emel kerdimiz, niýetimiz üýtgemese, Allah tebarek we taala bizi nusrat edip durýar, medet edip durýar. Zalike bi ennallaha lem yeku lem yeku mugayyiran ni'meten en'amaha ala kawmin. Allah bir gowma nimet bersin, ony üýtgetsin, Allah üýtgetmeýär. Haçan üýtgetýär? Hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Içerdäki ýagdaýlar üýtgeýär. Niýet üýtgeýär. Sumat maksat, ryýa maksat, şöhret maksat, telekeçilik maksat, haheşady nefsanyň yzyna düşmek maksat, şo zatlar başa bela getirýär musulmanda. Ondan bi septile de ýaňky Musa aleyhisselamyň gowmy bular muntazer fereçmişdikler. Haçan fereje ilahi bolarka? Haçan bir şol nejat dändi hakyky gelerka? Doga ederlemişdik. Ki Alla bize kömekçi ber, bize pygamber iber, bize bir şform bir ýar iber, biz şform şeý diýdi, şeý diýdi. Kän doga edipdirler, ta ki Allah tebarek we taalaň rahmeti joşa gelip barahym, Musa aleyhisselam Allah tebarek ibermegi bolýar. Ýöne Hudaý tebarek we taalaň ibermekligi bir sadaja bir ýuwaş-ýuwaş bolýan zat. We şu arada kän imtihanlar bolýar. Men Hazreti Mehdi razyýallahu anhuň bar dastanyny okýamda doga etdim, ýa Allah men şo wagty görmäge bolayyn diýdim. Ýa Hazreti Mehdi geljek diýýär tabi şu wagt. O set derse duşa geljek şu. Oşa gelende Allah'ın dünýä adyl boljak diýýär tabi bilýän. Bir naryň özi şeş şeýle boljak diýýär, falan boljak diýýär. Külli dünýä abat boljak, zekat alman adam tapyljak diýýär. Şo gawulyk gelmeden öňünçä kän kynçylyklar geljek. Men şony okýamda, ýa Allah men şo wagty görmäge bolayyn diýdim. 12 müň däne leşgeri boljakdy. Ýehudiler bilen mesihiler tutuşjaklar, oklaşjaklar, atyşjaklar, çapyşjaklar. Şu 12 müň neferden 4 müň nefer yzyna gaçyp gaýtjak. Allah Teala äslen hiç wagt ojaň tawany kabul etjek aýypdyr. 4 müň nefer öljek diýýär. We 4 müň neferiň berekedine şu jemaat piruz boljak diýipdir. Biz belli de, biz şu wagt kim eşitmäne teýýar dä bilýäň. Biz entejik gürrüň eşitmäne teýýar dä. Biz entejik barahym bir elter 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 barahym sandyraklap dur. Näme bar? Hiç zat ýok. Näme halk näme? Halk aýdyr goýar özi. Oh, doga edýän şo gün biz görmäli. Näme boljak belli dä ýani. Şonda Ramses diýerler. Ramses diýdigi şol şo zamanyň Firawunyň adamy. Firawun diýdigi şol zamanyň Müsürniň patyşalygynyň lakaby Firawunmyş. Onsoň ol Rumyň patyşalarynyň lakaby näme? Kaýsar diýerler. Iranyň patyşalarynyň ady näme? Lakaby näme diýerler? Kesra diýerlermiş. Onsoň şu Ramses ýani şu dokuzynjy Firawun. Şo zamanda Firawunlar barmyşdyk. Patyşalygyň her Firawun Firawun diýerler. Atlar parh etýär. Ol galan 9-8 dänesi bar, eddaýy Hudaý eden zady ýok. Şu bir eddaýy Hudaý edipdir diýýär. Onsoň bir gije diş görýär bir. Diş görýär Beýtul Mukaddese şo wakalara Müsre şo wakalarda mana ot gelýär. Ot gelip-de tamam ýaňky Geptileri, Ferownileri hemmesini ýakyp, Septileri hiç zat bolmany sag-aman amanda galýar. Hopugyp dişden turupdyr. Näme bolduka, näme boljakka, beýleka, şeýleka, şondan tamam jadugerleri, kahinleri we ýaňky diş ýorýanlary çagyrýar, üýşüň göräýli. Näme diýýärsiňiz? Nämä ýorýarsyňyz? Onda şeýle-şeýle, ýakynlykda bir däne oglanjyk dünýä geljek. Şony seň tajy-tagtyňy tamam weýran etjek. Ondan soňra diýdi, haçan nutfasy galýar, onda belletle diýýär. Haçan nutfasy galýar? Şony Allah tebarek we taalaň nezamy esbapda Hudaý tarapyndan bir höküm edilende şu dünýede bir eserler görünýär. Ýyldyzlarda bir zatlar bir eserler görünýär. Şol adamlar şo zatlary bilýärlemişdik ýani. Onuň ýene bir zat bar, o da şi Firaun şi eddaýy Hudaý edip duran adam bir dogry diş görüpdir-de. Bäzän türkmen doganlaryň arasynda bolýar, meň dişim hemişe dogry çykýar diýýär. Onuň şony özüne bir hormat ahyr näme diýýär? Bir pahyrlanýar diýýär, meň dişim hemişe dogry çykýar. Dişiň dogry çykmaklyk musulman dogan hiç haklyga delille, batyllyga delille. O da kafir adam gawy diş görüpdir, dogry diş görüpdir. O Ýusup aleyhisselamyň da hakynda gelýär, "Wa kale meliku inni ara seb'a bakarat siman." Şo da şo zamanda Musa aleyhisselam wagtynda Firawunda şo da diş görýär, 7 däne semiz sygyr gördüm ki 7 däne hor sygyr iýe we 7 däne hoşa gory, 7 däne hoşa ýaşyl, şform şform şyň täbiri näme bolýar? Täbiri şu bolýar ki, aga 7 ýyl gaw ekrançylyk boljak, soram 7 ýyl ýamaşan açlyk boljak, soram ýamaşan Hudaý ýene giňişlik berjek. Kafir adam Dogry diş görüpdir. Pes onda dişiň görmekligi seň agly adamyň haklygyna delilä, nahaklygyna delilä. Gawy adam bolsun, teleke adam bolsun, gawy dişde göräýersiň, teleke dişde göräýersiň. Diş gawy boljak bolsa, dogry çykjak bolsa, şon Pygamber Hudaý aleyhisselam şu nububeti bölüpdir, pygamberçilik diýipdir, 46 bölek diýipdir. 46 bölek, 23 ýyl da şeý dämi? 23 ýyl gije, 23 ýyl gündiz, 46 bölek. Nububet, ýani o dünýe bilen ma, alamy ahyret bilen irtibat tapmaklyk Şolaň hemmesi baglandy, meger diş diýýär. Ýani şo bize gaýypdan bir habar geljek bolsa, o tarapdan bize bir habar gelip palan zat boljak, şo nämäň gürrüňi? Dişiň gürrüňi. Dişiň üstünden saňa bäzen zatlar bar belli bolýar. Haçan dişiň dogry çykýar? Bir äşi gyýlygly wagt bolýar. Bu birde daňdan öňçä gören dişleň umumen dogry çykýar. Elbetde o näme ýormana-da adam gerek bolýar. Ibn Sirin rahmetullahi aleýhiň ýanyna biri gelipdir. O çak diş ýorýan adam Ibn Sirin rahmetullahi aleýh, garyn dobamyň adamsy. O maňa diýipdir, şeýle-şeýle men diş gördüm, dişinde näme gördüň? Onda men elimi zenanaň gabat ýerine goýýan diýipdir. Şuň ýorgudy näme bolýar diýipdi. Oňa diýipdi, sen azançy bolmaly diýipdi. Sen azan aýdanda şol iş tätil bolýar diýipdi. Şo şuňky bolmaly diýipdi. O, o näme görüpdir, o näme ýorupdyr diýýär. Sen diş göreňde, görseň manahym bir käse dişde bar da bir höwre gawy zat. O mana biderek zatmyka diýerdiň. Hamana mesele zenaşuýy seň dişinde görünse, şo bir muwaffakyýet şo. O näme bolduka jan Hudaý diýip. Dişinde peşew etseň, şo seň ma ylymly boljagyň, seň wujudyňdan ylmyň kän çykjaklygy, kän peýdalanjaklygy. Şoňa meňzeş bir zatlar bar, görseň, gawy zat, ýöne zahyran näme biziň aramyzda şo teleke zat bilinýär. Dişi ýormaklyk gerek bolýar ýani şu zada. Otam bi diş görüpdir indi. Diş görende, dişini bir hakykatyny aýdyp berin, diş diýerler näme forma bolýar Gije biz ýatýas, Onsoň biziň şi ruhumyz çykýar şi. Allahu ýetewaffel enfus, Alla ta janlary alýar. Iki wagt biziň janymyz çykjak. Bir-ä hine mewtiha, öljek wagtyň, welleti lem temut fi menamiha, ölmände wagtyň janyň çykýan wagty bar, ukyňda çykýar diýipdir. Oşo uklaňda şo janyň çykýar seň. Wagt dolan bolsa alyp galýarlar, wagt dolmadyk bolsa ýa yzyna berýär. Biz her gün janymyz çykýar, girýär, çykýar, girýär. Onsoň şo janyň çykanda şo ruh aýlanmana gitýär onsoň. Lowhul Mahfuz diýip Allah Tagalaň ýanynda bir zat bar. Şol aýendede näme boljagy hemme belli şonda. Onsoň seň ruhuň aýna bolsa, Ymam Gazaly rahmetullahi aleý Kimýaý Saadetde şuny şu form düşündiripdir. Seň ruhuň aýna bolsa, şol Lowhul Mahfuza garşy gelip sen bir set teswirler zatlary görýärsiň. Aýendede näme boljak? Şeýdip saňa aýendeden habar berilýär ýani. Sen yshar okaýaňda sen şu wagt bilýäň, Hudaýa salýan ýaly haýyrmyka, şermika? Diş görýärsiň, dişiň üstünden rahnamaý bolýarsyň, şol aýende-de boljak zady Hudaý Tagala bilýär, şo taýdan saňa köke edilýär. Elbetde näme? Ýormak gerek bolýar. Onsoň bir dessur berdi diýýär. Şondan soňram diýýär, tesmim tutdy diýýär. Näme etmeli, ha näme etmeli? Iki däne tedbir etdi diýýär. Awwalkysy şi, Şol nutfäň galjak gijesi tamam erkek heleýleri juda etdi diýýär. Bir erkek bir zenanaň ýanyna goýmady diýýär. Garaz näme etjek? Şo nutfäň galdyrjak ýa, şo meň tagtymy ýykjak adam dünýä gelmesin. Hemme adamlar juda etdi diýýär. Bir adam jüret etmedi diýýär aýagyň ýanyna barsyn diýýär. We sen şu wagtky hökümetiňde indi gelýän zat dälmiş. Alalaka şu juda bolmaly sen bilýäň. Şu gün ikindin çagyrsana ertir aga ikindin çelim hemme erkekde beýläk geçmeli. Heredi beýläk geçmeli. Ýok, hamma işiňiz bar siziň bilen diýse, biz çärämizi ýoksan etjek. Bu-da şeýtdi diýýärdi. Ez jümle Hazreti Asy radiyallahu anha o-da şol septilerdenmişik ýani. Ferownyň kowmundan nämişdik? Ferown oň ýanynda galdy diýýär. O-da şoňa habardar bolup diýýär. O tarapdan Hazreti Musa aleyhisselam dädesi Emran bi Ferownyň kakynyň negahbanymişdik. Negahbany beripdi. O tarapdan Allahyň eradasynyň ýoluna kim başaga? Ýukabedyň göwnüne hulasa adamsyny göresi gelip, beýle-şeýle bolup, gabatdan beýle-şeýläk, şu tak aşyp, Allatagalaň eradasy bolup, nutfa galýar. Şo suratynda. Onsoň ol Emran zenasyna aýtdy diýýär, şeýle-şeýle, meger-de bolsa erada bolupdyr, näme, şol oglanşak bizden bolmamy näme? Çalamazlyk zadan ugra durma, bular bilse biziň işimiz başymyza gaýdy diýýär. Şony ol diýýär, çalamaz gaçyp gaýtdy diýýär. Ikilenji näme? Ikilenji tedbir şu boldy diýýär. Fer'aun ne dessur berdi. Tamam kontrola salyň. Külle şeşberi Mesri kontrola saldy diýe. Kim gewreli, kimiň gewresine oglan atdy. Şu wagt bilýärler dämi? Waý bahal bilsinler şu wagt seň mal zenanaň gewreli bolupdyr. Bulnot ýaly seni. Her heftede barmaly, iki hefteden barmaly. Aslynda telefon ursaň ýatyran aklasyn. Hemmesinden habar bar dämi? Kimiň haçan boljak? Hany sen urýar, sen taryh zaýmanyň falan wagt diýe. Şo zamanda şu forum Bir nezaret barmyşdyr. Tamam barak nezaret edipdirler. We şo suratynda nezaret edipdir, näme edipdirler bilýäňmi? Erkek oglan bolsa derrew şo zatny öldürmeli. Gyz oglan bolsa ony saklamaly, muny keniz etmeli we fähşa çekmeli diýip saklapdyrlar. We şo suratynda barahym bir köp çagany, 70 müň däne çagany diýe şeýdip öldürdiler. Onsoň Feronyň kowumynyň başlyklary geldi diýe, baba sen bir edip duran işiňe ýaşulular bir tarapdan ölüp barýar diýdi. Sen-de bu oglanlar bir tarapdan gyryp barýaň muny diýdi. Omy kim işlemeli muny diýdi. Bigary edip beren şola, betbagt edipdir Firon şolary, septileri. Lap kargeriýe çekipdir. Gije gündiz belasa birden sarymsak berýärmiş diýdi. Şeýle bir horlapdyr şo kowmy. Alla zelil har etdir şolary. Hudaý bilen pygambere görä bolmadyk derek. Bu sen edip durşuň abdan hemmeler diýdi, gyrylyp ýaty. Soran kim işlemeli, özümi işlemeli. Näme etmeli onda diýdi. Onda sen lagal onda sen bir ýyl öldürýän bolsaň, o bir ýyl öldürme. Ondan şondan tertip goýdular diýä. Bir ýyl öldürdiler diýä, bir ýyl öldürmediler diýä. Allah Tagalaň eradasy bolýar, Hazreti Harun aleyhisselam şu öldürilmeýän ýyl dünýä geldi diýýär. Öwre gawulyk bilen ýaşady diýýär. Öldürilýän ýylda diýýär Hazreti Musa aleyhisselam diýýär dünýä geldi. Gaty bir gyn şaraýat. Sen göwre bolsaň basyr basak gapana ony. Ola şişik gelýär. Näme etmeli muny? Hemme kişiniň habary bar. Musa aleyhisselamyň nänesi gaty narahat. Näme etjek ha näme etmeli? Oglanlygyny özi aňlaýan bolmaly. Şonda gadarly bolýar. Şuny eleýaňdan zadyňdan aňlaýarlar. O käbeje bar-da käbeje. Ýolmaz halyn käbe ne diýip biremi birimi bardy. Onşa sen şu oturşyňdan turşuňdan şu eleýaňdan aglaýar. Ogul bar, gyz bar, falan bar diýip dur. Elmi gaýyp däl, şu ýüzi gözünden birsi tejribiýat bar, şondan aňlaýar. Ýukabet deştady ýaňky Musa aleyhisselam nänesi? Muny aňlapdyr. Oglan boljak. Gabilele bar, hemmesi nezaretde ha. Näme etmeli ha, näme etmeli. Ahyr wagt tutýar, bursy tutýar, dert gelýär, oglan dünýä gelýär, dünýä gelen şu ýüzüginden bir nur, Musa aleyhisselam şeýle bir uçup gitdi diýýär. Nurany oglan. Oşondan bir nur diýýär, ýaňky Abele zenanaň dogry ýüregine siňdi diýýär. Şoňa muhabbetini siňdiripdir Hudaý Taala. Muhabbetini siňdiripdir. Osam ýaňky zenana hotbagy Musa aleyhisselam gowurman durupdy. Osam aýtdy diýýär, men şoňa negaban diýdi. Men gidip habar bermeli, sen ogluňy öldürmeli diýdi. Ýöne şuň muhabbeti men şygadar ýüregime geligli, men şoňa zat diýip biljekkä diýdi. Sen şuny takga diýdi. Meger-de bolsa, häki çaga diýerler şu bolmaly diýdi. Şondan çykyp ugrady diýýär. Çykyp ugran şo aňyrdaky jasuslar zatlar näme habar, näme bollaý, bir zat bolma, aý, zat ýokmuşdyk, bir bölek gan, bir zat, oglan ýokmuşdyk diýipdi. Onda-da olar ynanmany içerik girdiler diýýär. Onam şo zada Kulsum diýen ýaňky Musa aleyhisselamyň aýal dogany bar. Onam ol aňlap gaty narap bolup çaljak nälerini habar berýär. Şeýle-şeýle bular-a gelýär diýipdi. Şonda ýaňky nälerini gaýgy edip näme etjegini bilmäni, oglanjyk doly akynam lawurdapdan tamdyrmamyşdy-da. Näme etjegini bilmän oglan şoňçalykda görüpdir diýýär oglanjyk. Allah Tagalaň emri Musa aleyhisselam Ybraýym aleyhisselam ýakmaýşy ýalak, onda ýakmapdyr. Onam şondan gelýärler, tamam ybadat etýärler, zat etýärler, zat tapmaýarlar. Onşondan çykyp gitýärler, barýar Musa aleyhisselam görýär-de gül ýaljak eli nämejik oglan, şondan alyp ýaňkyny bir gorkulykda ulaltdylar diýýär adam. Birden aglasa näme etmeli muny? Aglama diýip bolan oňa. Oňam şoňa bir gaýgylykda näme etsemka, näme yaparymka, beýtsemka, şeýtsemka, şondan Hudaýa ýüzlenip Allah Taala doga edip, Ýa Allah men näme etsemka diýip diýe, doga etdi diýe. Üç aýlap Allah tebarek we taalaň eradasy bolup, enesi Musa aleyhisselamy öz gurjagyna gursagynda saklaýar. Süýt berip saklaýar. Soňra Musa aleyhisselam pygamber bolýar, zat bolýar. Onsoň o taýda Harun aleyhisselam maňa wezir edip berdi diýe, wezir bolýar. Allah Taala şo taýda aýdypdyr. O geçen ýagdaýlaryny aýtýar. Kale kad utite su'leke ýa Musa. Eý Musa sen bir zatlar aýtdyň, Bu zat saňa berildi. Wa laqad mananna aleyke merreten uhra. Sen zatdan habaryň ýok. Sen özüň bilmeýärdiň o wagt. Saňa başga-da bir minnet goýduk biz. Saňa bir ehsany etdik biz. O näme? Iz awhaýna ila ummike ma ýuha. Wagty ki biz seň näniňe elham etdik. O nämäni? Anikzifihi fit tabut. Şo seni oklasyn bir däne tabudyň içine. Fakzifihi fil ýem. O tabudy-da okla derýaga. Felyulqihil yemmu bis-sahil, O gel, derýa getirsin muny sahile, ye'hudhu aduwwun li we aduwwek. Ki seniň-de duşmanyň, meniň-de duşmanym, Allah Tagala şeý diýýär-ä, Eý Musa, saňa-da duşman, maňa-da duşman, seni alsynla, we elkaýtu aleýke muhabbeten minni. Eý Musa, şol gün şol oglanjyklary öldürýärdiler. Oglan tapsa öldürýärdiler. Emma şol gün meni Allah saňa bir muhabbet ýokladym. Şo Ferowun-da seni gowurdy, Hezreti Asika has ony gowurdy. Ve litusna ala aýni. Eý Musa sen şol gün men saňa şo muhabbet etdim diýip Allah tebarek we taala soran-soran habar beripdir. Näme şondan Allah Taalanyň elhamyna görä näme etmeli ha näme etmeli? Şundan osam bir däne Neccaryň ýanyna bardy diýär. Neccar Geptilerden, Ferownyňkylardan. Oňa maňa orada şeýle şeýle bir däne sandyk bejerip ber diýipdir oňa. Sandygy näme etjek? Bu da hiç wagtda aldamaýan ha. Dost ogurjan aýtdy, men şeýle şeýle, men bir oglanjygym bar, men septilerden, şu oglanjygym bir wagtda hak etse, şony suwa okajak bir zat. O diýipdir. Boldy-da, tamam diýipdir. Men giden jadam bilen derrew çykan tüken baglakanam depýä, derbara Ferowna garşy. Barýa, dil tutulýa küllen. Ele gymyljak bolýa, bu-da doňupdyr. Oňam duran adamlar nätdi, samsyň özi muny kowup görüpdir. Bir ýok bolupdyr. Bärejik gelipdir, açylypdyr ýaňky ýamaşadan. Men-ä düzeldim diýipdir. Ýamaşan ýene gitýär öe. Barýa, dil tutulýa. Bir zat diýip yşarat etjek bolýa, eli ýakda doňýa. Ýamaşadan muny kowup görüpdir. Bar git diýipdir. Ýamaşadan ýene üç tarap şeý şeýtýär. Oňam ahyr muny kowup görüpdir, bar git nätdi diýip. Oňam şonuň oňam ýaňky adam aýtdy diýýär, meger-de bolsa, oňam özi aňlady diýýär-de, bolany şu bir erada bar. Oňam oňa diýdi, näne şeýle şeýle, meger-de bolsa häki aýdylýan oglan şu bolmaly diýdi. Oňam diýdi, özümizden bolmasa-da meh, bular häki tabutyň muny näle kem näke dakanam, şeýdip bar ahy muny berk göberýär şondan. Oşa suratynda oňam Musa aleyhisselamyň indi oglanjyk-da. Aňlajak bolýarlar ýuwaş-ýuwaş aňlamaga unaşýarlar. Ştada Musa aleyhisselamyň nänesi şony suwa oklamaklyga irade etýär. Ta ki inşallah oklarow, ondan soňra Firawunyň ýanyna bararow. Ondan soňra şu suratda inşallah onuň galanyny, gürrüňini soram inşallah aýdyp bererin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahym kabul etsin.